Durmuşda özüçe hudožnik her kim. Peýwagtyma surat baryn çekdim men. Görsene, ak-gara reňkler bilen gündeligimiň gatyn bezäp çykdym men. Garanyň üstünden ýöretdim agy. Ol ne gara boldy, ak boldy, ne-de Agyň-da üstünden ýöretdim gara. Akja görnüş gara boldy şobada. Ak-gara reňkler gör neneň täsin. Çykardym özümçe şeýle bir hasap, Garany ak etmek kyn eken örän, Agy garalamak şeýle bir aňsat. Gowşut Şamyýew, Türkmenistanyň halk ýazyjysy. Bu goşgy halypanyň Atalar atly kitabyndan alyndy. Goşgyny Ezizgeldi Helleňow okady. Köp sag boluň!